Esselamu aleyküm hormatly YouTube görücüler. Men Tuvakkılç adına YouTube ürettim daşa yurtta. Şonu bütün dünya Türkmenlerine peydalı bolsun. Bunun içinde aytım sadı var, koşkular var ve türlü zatlar. Ve başımızdan geçen Türkmen sehrada bolan yadaylarım, käbir yadaylarını koydum. Ve şu döwürde deren aytım sadılarım şonu ýaly koydum. Men özüm İran Kumetqabuz şäherinde 1964-nji ýylda miladi hasap boýunça we hicri şemsi boýunça 1343-nji ýylda dünýäge gelen we Türkmen sehrada türlü ýagdaýlar boldy. Şu ýagdaýlar esasynda men mejbur bolup 1983-nji ýylda ýani 1362-nji ýyl bolýar hicri şemsi ýyly boýunça hasap etseň şonu Türkmenistan ata watanıma geçtim. Türkmenistan ata watanı meni devleti kavgarşallı. Hem halkı hem devleti. Sağ ol ve minnettarlık bildirken. Men Türkmenistan'a yaşamda, Türkmen Abad'da ve şonun ýaly Marda, Aşgabat'da ve Nefta'da, Krasnoyarsk'ta ve köp şäherlerine boldum. Hatta Aňyr tarapyna seretseň Oktyabr raýonyny, häzirki ady Türkmenmaş raýony, Könürgenç, Daşawuz, ondan bu tarapy seretsek, Ulmatar tarapyna seretsek, Krasnoyarsk, ondan bäri gaýtýar, Neftdağ, Gumdağ, ondan Gadanjyk, Gydrarowat, öňkü ady elbetde, ondan Aşgabat. Şoň ýaly men 20 ýyl Türkmenistan ata watanynda ýaşadym. Köp minnettar we Türkmenistan ata watanyma diýsem tüýs ýürekden degen ýer we biýsen ýer. Şonuň üçin hem şu gün ýetip gelýän Türkmenistan ata watanymyň 20 ýyllyk garaşsyzlygyny tüýs ýürekden gutlaýar. Şu bayramçylygy bütün dünýä türkmenlerine de tüýs ýürekden gutlaýar. Belki müda hemişe Türkmenistan ata watanymyzda bayramçylyk bolsun, toý bolsun, toýlar toýa bolaşdyn, çağlar müdamda begenip geçirler. Türkmenistan ata watanymyzda müdam parahatçylyk bolsun. Türkmenistan ata watanymyz 20 ýyl mundan garaşsyz boldy. Garaşsyzlygyna bütün dünýä jar etdi. Nüşün yine küçüğünden Türkmenistan ata watanım Aşgabat'ta ulu bayramçılık belliýär, ulu toý tutýar. Bizem şoň daşa ýurtda bolup, şoňa begenýär we biýsenýär. Hormatly dostlar we tanyş bilişler. Gelin Türkmenistan ata watanymyzda gowanaýlyň, biýsenaýlyň. Her näçe bizim watanymyz, ýylymyz, günümiz. Madam da hoşyar bolaýlyň, nerede işletegem, nerede ýaşatagam. Indi häzir görýäs, Türkmenistany düňede bütün dünýä türkmenleri başga ýurtlarda ýaşaýarlar. Mesal üçin Awganistanda, Irakda, Iranda, Türkmenistan özünde, Moskwaň eteginde, Özbekistanda, Tajikistanda, şo ýurtlarda da türkmenler we başga ýerlerde de bar. Hemme Türkmenler gözünü tikipdirler Türkmenistan ata watanymyzda. Şu ata watanymyzda toý bolsa biz begenjek. Gynanç günümüz gynanjak. Şoňa häzir öz görüşiňiz ýaly Kanadada ýaşap, Kanada döwletinde Toronto şäherinde şonu ýatlap geçýär we begenýär. Müdaýym toýa bolaşdyn. Müdaýym şahs bolsun, müdam her bir türkmenin kapsyna toý bolsun. Müdam hemşirde ýaşy niýetde bolup ýaşaýlar. Sag bolun, göreňiz üçin gelecekde inşallah nesip eden gülleri ýene öz pikirlerimi YouTube arkasy size ýetirerim. Hoş sag bolun. Ýene de bir gezek hormatly prezidentime, hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowiçe tüýs ýürekden Türkmenistan ata watanymyzyň garaşsyzlygyň 20 ýyllyk
20 yıllığını tüy yürekten kutlatın gelýär we ona can sağlyk we işlerine üstünlük arzu etýär. Belki Türkmenistan ata-vatanymyz hemişe parahatçılıkly bolsun etýän işlerini alyp barýan siýasatlaryny ýürüte daşa ýurtdan görýär we eşitýär. Size işinize we alyp barýan durmuşyňyzda can sağlyk arzu etýär. Şu arzu etmek bilen hormatly prezidentim orsat berseňiz, men hormatly ministrlere, Daşary ýurt işleri ministrligine, hormatly Reşidowa we hormatly başga ýoldaşlara, Daşary ýurt işleri ministrligine we içeri işleri ministrligine we Howpsuzlyk komitetine we serhetler boşuna ve razvedka kulluğuna ve başka Türkmenistan ata-vatanymyza watanyna hyzmat edip bererlere tüy sürekden yetip gelýän Türkmenistan ata-vatanymyzyň garaşsyzlygyny kutlatyn gelýär we olara Daşary ýurtda Kanada döwletinde we Toronto şäherinde olara üstünlük arzu etýär. İşleňizde üstünlük we medam ýurduňyzda ormanı tüy sürekden isleýär. Türkmenistan biziň dünýä boýunça iki tek Türkmen döwleti bar, o da Türkmenistan. Onun kadryny hükmen bilmek gerek. Belki inşallah nesip etse Kanada döwletine de elçihana urmaňyzy, konsul urmaňyzy, o Türkmenistan ýaşlaryň oğulları ve kıyıları gelip ştaýdan ılım almagy, bilim almagy, dile öwrenmegi we öz ýurduna, eline, gününe hyzmat etmegini tüy sürekden isleýär. Ve gelecekde belki öňe bolsun, belki siýasatlaryň Daşary ýurt siýasatlaryň birişi bolsun. Bizi ýaxşy niýetde, ýaşy arzuda ýaşaýar. Ýaşy niýet ýarym döwlet diýilýär. Mudam ýaşy niýetde bolaýlyň. Toyumuzdan inşallah kavga geçirin ve size ve hemme Türkmenistan halkıma tüy sürekden uzak yoldan salam etýärim. Hoş sağ olun.